Harvard Üniversitetine 100 tutanımda meni 10 gezek reddettiler. Indi bolsa maňa gelip ol ýerde sabak bermemi isteýärler. Jack Ma Alibaba'nın esaslandırıcısı. Jack Ma'nın bu sözü bize şiile hakykati görkezýär. Şolsuzluk yoluň soňy däl. Ol öwrenmek ve ösüş üçin bir mümkinçilikdir. Durmuşda reddedilmek ýa-da päskelçilik bilen yüzbe-yüz bolmak tipi bir ýagdaýdyr. Esas zat goý etmezlik, gaýtadan sinanyşmak ve maksatlarından yüz öwürmezlikdir. Her bir red ediliş seni hasta berkleştirýär. Ahirinde bolsa yapık kapılar açılýar. Mümkinçilikler öz-özünden yüze çykýar. Arzularyňyzdan asla yüz öwürmän. Yüze çıkan kynçylyklary sizi saklap bilmez. Tersine olar sizi taýýarlaýar, kämilleşdirýär. 2020-nji ýylda taxminan 56 milyar dolar bolan baýlygy 2025-nji ýyla gelende 34 milyar dolara düştü. Şoňa garamazdan ol häzirem dünýä boýunça ilham berici, üstünlükli bir telekeçi bolup kalýar. Üstünlük göni ýürüýän ýol däl. Onda ýokary we aşağı bar. Şolsuzluk we ýetki öwrenmek, östürmek üçin mümkinçilikdir. Azap çekmekden, ihlastan ve ileri gören maksattan geçmezlik iň uly päskelçilikleri hem ýindirýär. Pul geçicidir. Ýöne arzularyň, maksadyň we güýjüň senin hakkı üstünlük ýoluňdyr. Jack Ma'nın tarihi ul kynçylyklaryň özünde de sabırlylygyň, tutan ýerliligiň gymmatyny görkezýär.